Doğru bir zat var. Alamada bu Talyb Abasow goldamadı bunun çağrışını. Zemçez ettiniz mi? Yani Talyb barada bir fikrim doğru ya Talyb ne hilip. Talyb eseredin. Birinciden Talyb barıp yatan dinçi. Bir meni korkuduyanda bolya Huday ondan sen men karşılığım yok. On meni korkuduyanda başka da. Ol bir yedek dilinden saptırdı da Türkmenistan'a aldırılış kolaysa ministerler vazifesine hyzmatçylary getirirse hyzmatyň adamlary. Hyzmatyň adamlary diýmek Fethulla Gülen'in adamlary diýmek. Fethulla Gülen'in hem kimdigini öýdüňiz bilýäňiz. Bize wara ol İslam halifaty gerek däl. Şoň üçin wara bir zady bilip goýun demokratiýa bilen İslam halifatyny garşydyrýan bolsaňyz ilki bilen demokratiýaň nämedigini öwrenin. Demokratiýaň içinde hemme dinede yer bolmaly, hemme düşünjelerde yer bolmaly. Ýöne İslam halifaty diýen zady getirjek bolsaňyz onda öňünden aýdym. Talybyň meni gorkudýan zady şol. Talyb bir tarapdan adamdan hukuky geçen yıl 28. dekabrdaky efiri şo. Hawa Fethulla Gülen'in adamlaryny ministerler kabinetine getirip goýarsýa-da. Öz dili bilen aýdan zady. Geçen ýylyň 28. dekabrynda efirde dilinden saptyrdy. Soňra ökünni çykyp gitdi, soň ýene geldi. Oňa käýediler öýden ýöl adamlary. Näme üçin biziň syrymdaşdyň diýip. Şoň üçin wara men Talybyň gorkudýan tarapy şol. Ol wara häzir adamlaryň hakkyny hukukyny goran bolup çykyş edýän bolýan, men oňa nähil garaýan. Ol adamlaryň anamyna girmek üçin ulanýan prim ol.